Bir wagt Bagdatda bir garyp adam varmış. Eýwre Mätäç hanywadaty içerisi bilen garypmiş, takwa hanywadamış. Oňa bu adam giýje dogry şan diýäsebez, dogry giýje naharlyk etip bilmendirler, içerisi bilen bile. Ançalyp şöyle bir rat ýipdirle, başy ýer ýaly rat ýok. Oňa ýatan bolupdyrlar. Öýesi, öýüň erkegi, gaýratly adam gaýgyda, narahat bolupdyr. Bilýärler, içerisi ýenany oglum şol ýalanyň geçirip batýar. Oňa ýüregi agyryp, olar süýünip ýaty, amana üstüne patu oklap, ýa oklaman gözleri ýymyk ýalandan ne bolsa. Bir de gaýgyda wati. Birden ýüregine düşüpdir, salavat şerif okuyayın dip. İçerisine hemmemiz barın dehret kılın gelin dipdir. Ondan sonra yataňyzak dipdir. Hemmesi dehret kıldırtdır. Hemmesini büyüpdir, salavat okuyun dipdir. Ta falan sana var yanca. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'a salavat şerif aydeylin dipdir. Salam aydeylin, bereket aydeylin dipdir. Bir miktar, kan miktar bular aydypdyrlar, oňam soňra ýatypdyrlar. Hemme ýanky öýesiniň diýişinde serdar alem ýerdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam ýerdir. Muhammed peýgamber ýerdir aleyhissalatu vesselam. Oňam salamlaşypdyrlar. Sana büyürüğüm var dipdir Nebi Ekrem aleyhisselam. Ertir dipdir. Bagdatda falan mecus tanıyan mı dipdir? Falan ateşperest, o da Huday diyen adam. Şuna aydarsın dipdir. Muhammed Peygamber sana selam aytti diyorsun dipdir. Mecus ha. Ey Müslüman. Ey Müslüman. Ey Kabe'ye git diyen. Ey Allah diyen, ey bahsleşen, ey keplep duran ahuncan, ey cavan dost, ey ayallıgan. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aydypdyr muňa. Bagdatda o falan mecusi var dipdir, falan kafir. Şoňa iki zat, iki sargydym ma şoňa ýetir dipdir. Bira barda aýt, Muhammed peýgamber sana salam aýtdy diýip aýtdy. İkincisi şoňa aýt, sen hakkında edilen dua kabul boldy diýip aýtdypdyr. On bir oýundyr. Gelmen men näzir anandyryň bir diýiş diýipdir. Näzir var aýdyň aýtdypdyr. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam gördi açyk wezifesi barmak. Bartdyrdy. Görse ýa nadam mamş kenara çekipdir. Ýekes ataşyk diýipdir. Oňam şeýle diýipdir, biziň beýik peýgamberimiz sana salam aýtdy diýipdir. Oňam ol mecus aýdypdyr, sen bilmeýäň men mecusum diýipdir. Ben siziň dininiz de dälipdir. Onu men bilýän diýipdir, sen mecusum diýipdir. Sen mecusum, peýgamberimiz de aýtdy diýipdir. Onda da şoňa salam ýetir diýip aýtdy. We sen hakkynda edilen dua kabul boldy diýip aýtdy diýipdir. Onu ol mecus aýdypdyr. Sen andişekmişsin o dipdir. Andişek dipdir. Öz dininiz bilen andiş dipdir. Andişipdir. Bärik gelipdir mecus. Ola tawa geçipdir. Çöke düşüp oturupdir. Men musulman boljak dipdir. İman kelimesini aýtdyrypdyr, musulman boldupdyr. Oğlun çağırıpdyr. Oğul dipdir, men musulman boldum dipdir. Men büýüregim tutsaň sen musulman bol dipdir. Men dädem dipdir, kakam dipdir, haçan sen büýüregiňden çykdym dipdir. Indi de büýüregiňde durar, musulman bolupdyr. Gyýdyn çağırıpdyr, musulman bolupdyr. İçerisini çağırıpdyr, hemmesi musulman bolupdyr. Men hakkymda edilen dua kabul boldy diýäni bilýärmi dipdir. Bilemek dipdir, ýanky diýiş bolan. Ola men bir neçe wagt muny dol hayatımda toy tutdum dipdir. Oğlumun toyunu dipdir. Ulu millet çağırdım dipdir. Toy tamam bol märeke gitti dipdir. O giňeş diýbar zat ýok wagtydyr da. Oňam süýnip ýatýdym dipdir. Diýjäň ýaryna bir kişi çykyp ýadyň sesi geldi dipdir.
Şu falan mecusa toy tutan olup bir çağırmani, bir aç yatis gözleyen aktım ulumili çağıran oluya mecusen dabir dikkatlak duyacakdır. Biz hadirde karnımız aç duyup insan nara bula dikkatlak duyacakdır. Özlerde hocadılar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın aktıklarından seyyidlerden dedi. Yatan yerinden turdum diptir, hizmetkardan bir neçe zat iyi içki ve bir neçe pulları iyi verdim diptir. Onun da öyünün erkeği yok, zenane ve gıyları var diptir. O ham baranlar iyi mediler diptir. Bizim mecus olup şunu iyi veriyor, şun hakkında dua edeylin deyip üçtüler diptir. Dua edeylin, şıla adam dünyadan geçmeka imanlı olsun ve babamız Nebi Ekrem Aleyhisselam'ın şefaatçine nesip etsin deyip Allah'tan dileylin deyiptirler. Üşüp amin deyip dua ediptirler. Hudaya şıla adam imana girsin ve Nebi Ekrem Aleyhisselam'ın şefaatini nesip etsin deydiler deyiptir. Dua kabul oldu deyip Peygamberimizin aytyanı şo deyiptir. İnhe deyiptir, bir de bir neçe mal deyiptir, men kenarda koyanım, bir de sen kovarsın deyiptir. Böyledin kovarsın deyiptir, o da sen gören deyişin yorgudu oldu, biz de musulman molluk deyiptir. Buna diyerler Mahbubun Nebi. Garip kasar gözlemek yağday, mataç inlemek yağday, bilmenşik bulmusuzluk yağday. Garip kasar hakkını namus etmek yağdaydı. Allah Zülcelal sizi dünyanız ahiretinizde rahmet kapsının